Esil wagt geçdi diye anadan Hamza radiyallahu anh geldi, atının önüne towşan mudur, käkilik midir, sülgün midir awetleri gelip yanlar gariplara bir yerine towşan bir yerine yene birdat ya bir onnamınna bir satın alan awetini verip ya da aw derisini verip geçip baran kerwanlardan satın alan egin eşikleri var bolsa yalan azraqlarını egin eşik verip gariplara yanlar payla uranın Ummur Rahman önünden çıkıyor. Yerinden turup ey Hamza diye Ebu Muttalib'in 12 oğlunun biri olup gariplara zat paylayan ağaçların karnını doyuryan, yalanaçları eşik alıp beryen, özünden özüge garip kasarları kömek ediyen, bu olup ýörşüňe guwonma diye, ey Hamza diye, senin munyňy bir yelem edip başarar, senin malyňdan sahylyklykdan, senin munyňdan sahylyk bolmaz, gayrat da bolmaz, edermenlik de bolmaz, ey Hamza diye. Hamza radiyallahu anh, ey Ummur Rahman diye, sen näme maňa beýle sözler aýdýaň, näme maňa hakaret edýäň, men il gözçüne demek diye. Näme maňa garşy çykýaň diye. Hazrat Hamzaň ente yüzüne gelip bilen ýok, bir aýal maşgala yüzüne gelip, sen muny ýoňdan sahylyk gomy, sen bu edip duran bir derek zat. Her kim emediler muny ýoň diýip, bir zatdan gatygoryýan ýal tasanjyrap, towsanjyrap sözler diýýär. Hazrat Hamza, ya Ummur Rahman, aç wagtyň garnyny doýurmadymmy? Ya yalanaç bolup eşik sorak gelinde eşik bermedimmi? Näme bu sözleri maňa diýýäň diýenne? Hazreti Ummur Rahman şeýle diýýär. Ey Hamza diýär, bir adamyň öz garyby barka diýär, öz garybynyň özgölere kömek etmesi dogry mudur diýär. Onda Hamza diýär, ay gelşikli edäller diýär, özüninkini ilki doýurmaly bar, öz ağzyny ilki doýurup, öz garybyny ilki geyinlermeli bar. Ondan şondan artsa özgösüne kömek etse dogrudur diýär. Onda ey Hamza diýär, senin Abdullah diýip ağaň barmy? Bar. Onun Muhammed diýilen oglu barmy? Bar. Ol Abdullah'dan eneden doğmaka yetim gallymy? Yetim gally. Ol enedenim atadan yetim gallymy? Gally. Ol enedenim kiçi wagtyny yetim gallymy? Gally. Ol yetim bolsa, ol garipmi? Garip. Ol hormy? Hor. Ýöne şu mahal nähili ýagdaýda horluk çekýän bilýärmi ey Hamza diýenne? Bilemem ey Ummur Rahman, näme bolup dur, näme diýjek bolýan diýe. Senden emir ağa bolmay Hamza diýe. Ölen ağaň yetim çağatynyň barlygyny bilýän bolsaň, oň har hordugyny bilýän bolsaň, ilgüne beýdip kömek eden bolup börüp çişip ýörmäň näme? Sen ağaň ogly Allaha boyun bolup, Allaha ibadet etmeklik üçin Mekke baranna, oň üstünden gülüp onu kowalap, urup söwüp ýörler. Oň üstüne tüýkürip, oň üstüne bok döküp ýören haýsy. Hatta şu gün ol Ebu Cehil namaz okap oturýan ol yetim iniňi urup maňlaýyny bir daş bilen ýaryp goýberdi diýenne Hazrat Hamza çiýişip on ýanaklardan habar bolman köplüň çölüň içinde bolan aldy. Hayran galyp gaharyny atyna minip gitdi diýe. Mekke bar ya Hazrat Hamza radiyallahu anh. Mekke baran wagtynda görse Ebu Cehil adamları öz ýanyna müşrikler üýşürip durdy, haýwa tatýa diýe. Gördüňiz näme? Sediňiz çykarman ýörsiňiz. Ene ol Muhammedi şeýtmeli. Şeýtsen agdyň ýumya ol. Gördüňiz meniň ýüzüne urup goýberşimi secdede oturýa. Gördüňiz meni ýykylyp sürdünüklap gidişini. Sizem şeýdiň diýip eden işine gawarlyp töwerek taşyny aklangan öwünüp duran wagtynda Hamza kursap giriye edil öňüne oturdu diye Hazrat Hamza. Ýaýyny setin çykarana näme etdiňmi, näme beýtdiň ýok. Hamzaň eline düşdüň, gutorduň. Ýaýyny gallyrdy diye asmana tarap maňlaýyna bir berdi diye Hazrat Hamza Ebu Cehilin. Ebu Cehilin ýüzü çarpylyp ganak gitdi diye. Bellak koyun ey Ebu Cehil we töwereginäkiler diýdi diye. Men ini Muhammed diye bir yerde görüp köçüde hana Muhammed barya diýip erbetnet bilen seretseňiz diye bu edek ýaý bilen urun bolsam inniki edek gyýa göz bilen seredin diye ýaý bilen gözüňizi oýaryn şu gyýa göz bilen sereden gözüňizi oýaryn sedin diýip Hazrat Hamza arka çykdy diye. O aýtdy diye bilin şu neçen horlan bolsaňyz şu günden şeýler men öz inimiň dinini kabul etdim diye. Esedullah, Allah'ın yolvorsi, Allah'ın şiiri,